Bizim söhbetleşmemiz Ata Vatan Türkmenistan Halkara jurnalynyň baş redaktory şeýle-de hukuk ilimleriniň doktory Döwran Oradgylyjy. Döwran ağa size gepleşmegide hoş gördük. Ine biziň ýurdumyzda aýratyn bir bayramçylyk ruhuny, aýratyn bir şanly waka betlenip, taryh waka betlenip geçirilen jemgyýetçilik syýasy çäre bolan Türkmenistanyň prezidentiniň saýlawlary ýokary guramaçylyk derejede geçirildi. Ine sedem şol prezident saýlawlarynyň wakalaryny her bir sagatda, her bir minutda öz üstüne yetirip duran sanlar bilen baylaşan saýlawçylaryň sanyny halk köpçüligine gydygyny bilen yetirmekde öz halkara jurnalyňyzda ulakan işçilik görkezdiňiz. Şol bir sany Türkmenistanyň prezidentiniň saýlawlary boýunça sagat 19:00 çeni saýlawçylaryň 97,10-dan 12 göterme ses berdi. Oňa gatnaşan halkara synçylar biziň ähli ýurdumyz boýunça gurnalan saýlaw uçaşdyklaryna bollular hemde saýlawlaryň geçirilişi, gurnalyşy hem halkyň şo saýlawlara gatnaşyşy bilen baglanşykly wakalary synetdiler. Synçylar üçin ýokary guramaçylyk derejede ähli şertler döredildi. Enesem şol synçylar bilen, ýani halkara derejeli synçylar bilen bilelikde ähli ýerde bolup, bilelikde söhbetdeş bolýar, olara türkmen milli mirasyny, türkmen halkynyň bir ruhy taýdan ösüşli özgörüşli menzillerini bir aýdyp durduňyz, ýanlaryna bolduňyz, ýol belet bolduňyz, olar bilen bilelikde saýlawlara, uçaşdyklara aýlanyňyz. Ene özüňizde galyran täsirler dogrusynda şeýle-de halkara synçylaryň Türkmenistana geçirilen prezident saýlawlara bahasy dogrusyna aýdaýsyňyz. Sag bolun. Ilk bilen bilen maşgala bilen raýat borjumuzy ýerine ýetirmek maksady bilen ilk bilen özümiz 9 sanatlara şäheriniň içinden iň münasibine öz sesimizi berdik. Sonra bolsa ine Ata Watan Türkmenistan halkara jurnaly bolup saýlawlary Türkmenistan döwletiniň beren mümkinçiliklerine beýdalanyp aşağı şäherine paýtagymyzda şeýle hem ahir welaýatynyň şäherlerine bir näçe aýlanyp gördük. Saýlawlaryň geçişi barada maglumatlarym şo derdäki döwletden ýene mümkinçiliklerden beýdalanyp Ata Watan Türkmenistan halkara jurnalynyň saýtyna 4 dilde türkmen diline, ingliz diline, rus diline we türk diline öz okuwçylara ýetirip geldik. Biz saýlawlarda guramaçylyk taýdan bolsun, ýa-da mysal üçin saglyk düzgünlerine laýykly bolsun, ähli şertler döredilipdir. Diňe bir biz ýa-da halkara jurnalistleri ýa-da halkara synçylar üçin däl, sesim bermek isleýän raýatlarymyz üçin hemme tarapda mümkinçilikler bar, hemme raýatlarymyzdan gatnaşdyda özlerine münasip dara şäher seslerini berdiler. Öz okuwçylarymyza, daşurtda okuwçylara şolary ýetirmek üçin öz toparmyzy bilen bir näseni habar ýetirdik. Ýerden mären garaşmy hanasynda ilki garaşy döwlet arkadaşyň döwletlerinden gelen synçylar toparynyň briefingine gatnaşdyk. Olaram saýlawlary uly baha berdiler. Soňra bolsa türk döwletleriniň guramasynyň baş sekretäriň ornbasary we beýleki şo ýerden gelen synçylar, olaram saýlawlaryň halkara kadalary şeýle hem Türkmenistanyň kanunyna aýt geçirildigini beýan etmişdiler. Şu geçirilen prezident saýlawlara gatnaşdyňyz. Prezident saýlawlary Islamyk döwletiň hem jemgyýetiň hem ykbalyna aýratyn bir taryhy, kesgitleýiji waka öwrülýärde. Ine bir näçe beýlek döwletlerde de prezident saýlawlary dowam edýär. Toý ruhuny ähli ýerde saýlaw uçaşdyklaryna gahrman akadamyň tapşyrygy boýunça ähli sunwat ustadlary bolly, mehmansewerligiň ýokary türkmen nuskasy görkezildi. Şol bir sany arasaçylyk, dezinfeksiýa işleriniň ähli görüşleri üçin edildi. Ýani siz gowy belek geçdiňizde toý ruhuny hakykatda da bir şahsyklaryň haýatyna bardakda, mysal üçin ahir welaýatynyň äne şäherine baramyzda türkmen naharşyryşy, türkmen milli zatlaryň görkezildi. Hakykatda da bize hani şo ýerlik baranda ruhun galkynýar, täbi diňe bir hani konstitusiýon hukukyny ýa raýat borjyny ýetirmek üçin däl bir şol zatlara şaýat bolmagyň özüň biz mysal üçin men video çekip aldym, o videonym tomaşaçylarymyza ýetirer. Işini ýalam mene daşyr synçylary, ilçara wekilleri bolsun, olaram saýlawlar we bahalar berdiler. Mysal üçin Türkiýanyň Daşary işleri ministrligi özüniň web saýtynda bizim saýlawlarymyzyň asasalykdy we esas türkmen milli demokratiýasyna laýyk geçenini belläp geçen
beýanlaryny çap etdi da, bir de mine öz okuwçylarymyza şonu ýetirdik. Şeýdip indi daşary döwletleriniň daşary işler ministrliklerim biziň taýyralarymyza ýokary baha berýän öz beýanatlaryny ýetirip başladylar da. Halkara tynçylar bir näçe halkara gurumlardan geldiler. Onlar näme hemme duşlar geçirdiler. Şol ýerde şol zatlary öz gözleri bilen gördüler, gözleri bilen şahit boldular. Gepleşdiler, raýatlama bilen hem seferýarlar bilen gepleşdiler. Şol görüp bir ada baha bermek başga da. Mysal üçin bizim habary görüp ýazýarsa, hani oturan ýerimizden ýazamyz ýok. Şol zatlara şahit bolup, gözüň bilen görüp, şol zatlary ýüregiň bilen duýup ýazmak ol ýa başga zat. Halkara tynçlara da bolsun, halkara metbuat ökillerine de bolsun, ne şu mümkinçilikler esas zatlarym. Bizim de görenmedi, öz okuwçylarymyza ýetirdik. Ýa-ni halkara tynçlarym öz görenlerini, şahit bolan zatlaryny media briefing ýylan geçirip, halk köpçüliğine ýetirdiler. Pursatda meýdanlanyp, hormatly prezidentimize, Atawatan Türkmenistan halkara jurnalyny ýurdumyzda şeýle işlemäne döwletden mümkinçiligi üçin köp sag bolsun aýtýar. Hormatly prezidentimiň jany sag bolsun, başlyk bolsun, işleri rawaç bolsun, köp sag bolun.